Alo dinleyemez. Şu änewdäki jaý bir satyn alman oraya. Şonu görköz. Özüm klient bilen normal nurlar. Klientin öwüne degäýseň, menem senkä degerim. Gownuňa. Böyle düşünülmez. Dinleyemez. Ýene birem dokument elter. Onu alyp galla tax pul merk goýar. Düşündiňmi? Balyavas. Balyavas. Salamu aleyküm. Kerim bayam sen? Wa aleykümselam. Hawa men Kerim amca. Yine buraya salamu aleyküm. Aleykümselam. Ne şu jayam Jacob Design'ın falan jayı Arabsk stille. Ferhat jayam bir hili edilmen ýaly götür ya giýerinden ha. Gownuňy. Owaken. Gatogdur. Ferhat geçeli aňyrlardan gorkadyň men sana. Aha. Howlyny görýärmi? Näli giň, gaty giň. Egerde şu howllarla balak golan bolsa bara, muny öder kordun täzeden döwmek üçin hajmyny geýerdi. Şunýarmy? Hajyň balak ýaly giň bolýarlar, gaty giň. Ödem edilmen ýaly gownuňy götürýär bu. Ferhat, ene muň içinde sauna wa, baseyka wa. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Kerim kanay dost. Owa men adaz garaşaýda dost. Barja gadyr. Dost howluk ýadym da bolýan. Barjamen. Wagtym diýip şu taýda da ösümlik duran okşulam adam. Garaş diýdimi? Garaş da çypartjan. Ýöre amjan içi bilenem tanıştyraýyn men. İçine de gireli. Tuwelum hakykatdan bu oken. Hawa Ferhat amjan jaýyň içini bar ente dol taýinlamada. Ýagny klient janyň siziň isleňi de görä, özüňiz isleýişiňi de görä. Ana Jacob Design ýutup bilýäňiz için remont edip berbilýär. Özüm Ferhat jaý podwal we birinji, ikinji etaj we mansarda we jemi 4 etaj bolýar. Bir domy tutuş özüň satyn alan ýaly gözüň öýleýärmi? Dost böl ýanam bolýan. Wagtym çaklyrakda. Ýöre ödüşdiňe, typatyňy meňe çağalykdaky çeken turadym, jan ýerini ýaly. Dur diýdimi? Dur da berjek şo taksi puluny. Tuwelum oken bakaty näçe? Bakatymy? Ýör ödem şoň ýok ýerini daýla diýgendir bakatna. Mesele ýok oken. Ýok ikinji etaja galaly. Yo. Feredna amjan. Ine berem kinoteatr bolmaly. Şoýny bulup ikinji etaj aşagdaky tere çeýip filmler bermeli. Gorkan gerek. Arkaňa gatşmaýan, o sen gaçdyň am elimdäkini gaçyrmaýan. Ine amjan öýüň içi bilenem tanışdyň, daşy bilenem tanışdyň. Umuman kimçilik ýokdur, günlük çyrely gözläben tapyp bolan o Jacob Design eden iş sebäbi düşünýärmi? Dost bolmasa men ýöräýin näy? Yeni bir gedek gelsen adır şappat verip kellen 180 gradus aylanıp her gedek dönür yeňde geçip arkaňa damaryalyk edýän düşündiňmi? Namjan Ferhat ünsvermaňa biz etmeli zadymyz diňe notariusa gidämeli bolýar. Men notarius o. Maňa Yakuba dokument ber diýip uğratdy. Sen klient dämi? Ýok, dokument taşyrman elimden. I think sıpatyň ursun. Ağamcan, adyňa dönün, emme de adyňa dönün. Bäşem çyganym, geç ağamcan. Ýör jaý bilen tanıştyraýyn men seni. Bara syptyrsana, indi men wagtym doldy. Yol kremlerle gaýtjak Men wara, sen nip bilýärmi, ne gözel klientim syptyrdym. Nem sen bar syptyr şoýdy.